Halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine bazar ykdysadyýetyne geçmek maslahat ediler. 2 sentýabrda geçiren iş maslahatyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 20 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek halk maslahatyna görülýän taýýarlyklary we beýleki käbir meseleleri maslahat etdi. İş maslahatynyň dowamyny halk maslahatynyň diwanynyň iş dolandyrjysy Recep Bazarow maslahaty görülýän taýýarlyk çäreleri barada prezidente hasabat berdi. TDH-nyň maglumatyna görä döwlet başlygyny häzirki döwürde Türkmenistanyny bazar gatnaşyklarynyň tapgyrlygyny esasy amala aşyrylýan onaýdyp, bu gatnaşyklary kadalaşdyrmak meseleleriniň ören wajypdygyny belläpdir. Ýa-da Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň 1-nji mejlisine bazar gatnaşyklaryna geçilýänligi aýdylyp, Türkmenistanyny 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ilatyň gaz, suw, duz we elektrik energiýasy bilen mut üpçünçligi ýatyryldy. Bu serişdeleriň mut üpçünçligi ýatyrylyny hökümet bu ýeňillikleriň Türkmenistanyny bazar ykdysadyýetyne geçilmegini bökdüýänligini aýtdy. Duşanbe güni geçirilen iş maslahatynyň dowamyny prezident Berdimuhammedow halk maslahatyna gelip gowuşýan teklipleri hasaba almagy, olary seljermegi we umumlaşdyrmagy tapşyrypdyr. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 28 awgustda halk maslahatyna gatnaşyjy bir wekiliň sözlerine salgylanyp häzirki wagtda maslahatda göz öňünde tutulýan teklipleriň oňa gatnaşyjy wekillere öwredilýänligini habar berdi. Onun maglumatlaryna görä üstümizdäki halk maslahatynyň gün tertibine ilatyň mellek ýerlerini we olaryň saklaýan mallaryny degişli salgytlaryň möçberini artdyrmak, bu töleglere degişli ozal bar bolan ýeňillikleri aradan aýyrmak, awtomobil ýollaryny degişli tölegleriň möçberini ýokarlandyrmak, Türkmenistanyň orta mekdeplerine ýokary klas okuwçylaryň okuw kitaplaryny tölegli etmek, ýurdun orta mekteplerine okuwçylary berilýän bilimi tölegli görnüşe geçirmek ýaly teklipler maslahat edilýär. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi halk maslahatlarynyň şäher we regional agdalarynyň ila tarasyna wagdy işlerini ýygjamlaşdyrýanlyklaryny habar berýär.